Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin musulman biradərlər. Uzak we ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy islam sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemi eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis mutadayyin musulman biraderler we belent günüň wasytasy bilen we resanaw alaty muwasalatylaryň zariasy bilen her bir guşaw kenarlarda her bir mantykalarda bol sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellem ihlas bilen diňleýän eşitýän biraderler Perwerdigarymyz hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy öz dergahynda kabul we manzur aýlandyrsyn. We kadam ba kadam Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek siratu sawanih we zindeginamalaryndan eşidip, sabak alyp, şoňa paýrawylyk etmeklige towfyk we hidaýat nasip etsin. Bu gün inşallahul aziz Huzurlaryňyzda Taryh Islam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 56-njy bahşy. 56-njy sabagy dersi huzurlaryňyzda muhtasaran beýan bolmaly. Allah Taala hemmelerimize ihlas bilen eşitmeklige towfik we hidaýat nasip etsin we öz zindegimizi öz syratlarymyzy, öz kirdar-u goftar-u raftar-u atwarlarymyzy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerine mutabyk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nasip etsin. Aziz kowumlarym, gablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah Taalanyň özi Musybatlar we muşkulatlar, kynçylyklar, şikenjeler kafyrlar tarapdan perişanlyklar we jigerhunlyklar ýetişenden soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge kadam-ba-kadam izzet-u, rafat-u, dereje-u, makam-u, mertebe bermäne şuru etdi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Taifyň saparynda intihai derejede harlygu zilletligi berdaşt etdi. Janlary gynandy, ganlary döküldi, bedenleri zahmy boldy. We gaýdyşda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem köp sozu gudaz bilen derdi dil bilen Allah Taalanyň bargahyna mynajat aýtdy. Perwerdigarymyzyň rahmetini joşa getirip we arşyny lerza getirdi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul menajatu suzu gudazlary. Soň silsile be silsile Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge kamýaplyk we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nubuwwatu risalatynyň pişrafty we onuň tabidarlary we paýrawileriniň Zyýada we kesreti kadam-ba-kadam şuru boldy. We hemmeden müketdeken i'zaz we in'am ki Allah tebarek we taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge safary Taifden gaýdandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şikeste ýüreklerine, döwlen ýüreklerine şypa bermeklik üçin we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gam-u dertlerine peýamy teselliýet bermeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nubuwwatu risalatyna wezife-i dawatyna pişraftu tarakiýat bermeklik üçin we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň batyny kuwwatlaryny we nirularyny 100% fisat kawy etmeklik üçin Allah Taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi öz ýanyna ýedi asmanlardan ýokary Sedratul Muntahadan ýokary jennetlerden ýokary öz arşyna. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi çagyrdy subhanallah diýen owazy bilen. Kablan eşitdiňiz ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Umme Hani ammalary bolýar, atasynyň doganlary ýa agasynyň gyzlary Ummu Hani Hazreti Abu Talybyň gyzy Hazreti Ali radıyallahu taala anhunyň dogany bolýar. Kiçijiklikde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şolaryň şol otagynda, diwarynda Abu Talyp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge perweriş berýärdi. Bir lihazdan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň öz kiçijiklikden ketdelen öýüti we bir lihazdan öz ammalarynyň öýüti. Ki şonda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir gün huftan namazy okyp, bular Istirahat etmeklik üçin bistara barypdylar. Gözleri ukydy, amma kalplary oýaty. Şol wagtda Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam geldi. Amma gelen pilläsinde bul diwalyň ýokarsyny ýaryp dahyl boldy, işikden ýa dereçeden girmedi. We bul barada hikmetler bar. Muny ulama-i kiram we danyşmentler batefsil beýan eden. Amma huzurlaryňyzda muhtasaren bul wakyanyň özi kablen beýan boldy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň elinden tutup, pygamberlerimiz oýatdylar. Oýadan pilläsinde rowaýatlarda gelýär. Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam pygamberlerimiziň aýaklaryna öz mübarek ýüzlerini süýkäp oýatdy diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Garaň biziň pygamberimiz şunça makam we mertebe tapdy. Allah Taalanyň dinine hyzmat etmeklik bilen Allah Taalanyň dininiň ýolunda harlygy we zilletligi berdaşt etmeklik bilen Allah Taalanyň dininiň ýolunda gan dökmeklik, jan bermeklik bilen şu rakam belent dereje, makam we mertebe tapdy ki, bularyň gözi ukyda pilläsinde Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam gelip oýatjak pilläsinde Perwerdigary alamdan sorady ki, Perwerdigara, men seniň mahbub Habib pygamberiňi, seniň gan döken pygamberiňi, seniň jan beren pygamberiňi, Seniň Wetenini taşlap, musapyr bolup, Taifyň meýdanynda ganlaryny akdyryp dawat üçin musapyrlyk eden pygamberiňi nädip oýadaýyn bul uky eken diýen pilläsinde Perwerdigarymyz aýtdy ki, Eý Jibrail, meniň mahbub pygamberimiň mübarek kadamlaryna ýüzüňi süýkeginiň, seniň ýüzüňiň ýahlygyndan onuň yssynyň germaýyşy halas bolup, onuň özi ukudan oýansyn diýdi. Subhanallah diýiň bawadyň. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam gelip yramadylar. Tur ýa Muhammed diýmediler. Belki öz mübarek ýüzlerini tamamy perişdeleriň serdary, tamamy enbiýalarynyň hadymy, Allah Taalanyň mukarrab perişdesi, mansabu çöküsi belentdi. Amma ba wujudy serdarlygy bilen, ba wujudy mansabu çöküsi belentligi bilen, Ba wujudy ki eger iki ganatyny ýazarsa tamamy dünýäniň ýeriň ýüzüni asmanlary tutýardy. Şu rakam ketdeligi bilen, onuň özi ajizlik we tawazu bilen gelip biziň paýgamberimiz uklap ýatan pilläsinde gelip mübarek aýaklaryny ýüzlerini süýkäp turuzdy subhanallah diýip awaz edip. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýaklaryna bir ýah mahsus boldy. Oýandylar görse Hazreti Jibril salatu vesselam aýak ujunda ýüzlerini, aýaklaryny süýkäp otyr. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jaýlaryndan oturdylar. Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdylar ki, ýa Resulallah, Allah Taala size salam aýtýar. Innallaha ýakrauke salam we ýed'uka We ýed'uke ileýh. Allah Taala sizi özüne tarap çagyrýar diýdi Subhanallah diýip awaz eder. Soň bulary alyp gitdiler. Ellerinden tutup Hane-i Käbäniň ýanyna alyp bardylar. Hane-i Käbeden ýedi mertebe daşyndan aýlady. Soň Hajar Aswada istilam etdirdi. Soň pygamberlerimizi hatymyň üstünde ýatyryp goýup, olaryň mübarek kalplaryny emeliyat etdi. Bilahyra ony tikdiler. We soň Burak getirenti ki bul Buragyň towsiflerde hem rowaýatlarda ba tefsil gelen Buraga mindirdi. Hazreti Jibril salatu vesselam pygamberleriniň arkasynda ýa gapdalyndady. Hazreti Mikail aleyhissalatu vesselam Buragyň noktasyndan tutanty. We perişdeler sag-u çepinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ihata edip alanty, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi şunça izzet-u ehtiramlar bilen sene on birlenji Nebewide Rejep aýynyň 27-lenji duşenbe gijesinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Hana-i Kabadan Beýtil Mukaddesge tarapky takryban bir aýlyk pyýada sapardy, şoňa tarap rafrafa mündürip, Hezreti Mikail aleýhissalatu wessalam Buraga mündürip, Buragyň noktasyndan tutup, Hezreti Jibril aleýhissalatu wessalam gapdalyndan tutup, üzeňňisinden tutup we tamamy perişdeler gertlerini ihata edip, izzet we ehtiram bilen Beýtil Mukaddesde alyp bardylar ki şu pyllan onuň özi Palestinde karar alan Hazreti Süleýman aleyhissalatu vesselamyň gurşan mesjidi we anbiýalaryň merkezi paýgamberleriň Beýtil Mukaddes Allah tebarek we taalanyň bir mukaddes we mutahhar tört ketleken öýleriniň birisi bolýar ýeriň ýüzünde. Şu ýere paýgamber sallallahu aleyhi we sellemi alyp bardylar gijäniň ýarymynda subhanallah diýip awaz berip. Wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellem o ýere alyp bardylar, Beýtul Mukaddesyň derwezesine barsa, tamamy bir leku 24 müň enbiýalaryň, paýgamberleriň ruhlarynyň hemmesi nazyl bolup, Beýtul Mukaddesyň mesjidinde olaryň özi dik durup Pygamber sallallahu aleyhi we selleme istikbal edip otyr ekenler, hoş geldiňiz aýdyp, subhanallah diýip awazy bilen. Wa kururaha kururaha perişdeler asmanlardan nazyl bolan ekeni. Bel ahyra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem karip barveren tillasynda. Rivayetlarda geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bul izzet ve ihtiramından iki zadyň özü mani boljak bolup köşüş etdi. Amma Hazreti Jibril sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerimize agahiyet berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Buraga münüp hereket edip barýan tyllasynda bularyň öňünden bir garry mama çykdy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge awaz berdi. Gygyrdy pygamberlerimize bäri garady. We bil-ahyr Hazreti Jibril salatu wessalam aýtdy ki garamagynyň Pygamberlerimiz mutawajjih bolmadylar. Soň ol mamanyň özi Buragyň öňüne gelip Buragy gaýtarjak boldy. Hazreti Jibril salatu wessalam muny çep edip goýbardy. Ýene bir azrak ýörinden soň bir garry babanyň özi gygyrdy pygamberlerimize. Amma oňa hem mutawajjih bolmady. Soň bu hem Buragyň öňüne gelip gaýtarjak boldy. Ony hem Hazreti Jibril salatu wessalam çep edip goýbardy. Soň azrak gelenden soň bir awaz eşitdi ki Assalamu aleyke ya awwalu, Assalamu aleyke ya ahiru, Assalamu aleyke ya haşiru, Assalamu aleyke ya ahiru. Subhanallah diýip awazy beren. Hazreti Jibril salatu wessalamdan soradym diýip Pygamberlerimiz aýtdy ki bu mama kimse, we bu baba kimse, we bu salam berýänler kimse diýip. Hazreti Jibril salatu wessalam aýtdylar, Ýa Resulallah, ol garry mamanyň özi dünýä diýdi, dünýä. Dünýä insanyň duşmany, dosty däl aziz kowumlar. Bizler muny zahyran dost daha çotlap ýörüs. Bu dünýä üçin öz dosty hakykymyz Allah we Resuly Allahnyň Itaatlaryny, ybadatlaryny, bendeliklerini, sünnetlerini, tarykalaryny terk edip ýörüs. Halaniki dünýä bizlere dost däl. Dünýä bizleri belent derejelerden gaýtarýar. Dünýä bizleri belent makamlardan gaýtarýar. Dünýä bizleri jennetden gaýtarýar. Dünýä bizleri kamýaplykdan gaýtarýar. Dünýä bizleri izzet we abraýdan gaýtarýar. Dünýä bizleri bäş wagt namazdan gaýtarýar. Dünýä bizleri Hudanyň dostlugyndan gaýtarýar. Dünýä bizleri Pygamberiň sünnetinden gaýtarýar. Dünýä bizleri ýagşy işlerden gaýtarýar. Dünýä bizleri ýaramaz işlere tarap dogurlaýar. Dünýä bizleri şerab-u kumar-u zina, fysk-u fujurlyk, süýthorlyk we haramhorlyga tarap dogurlaýar. Amma sadakatdan, diýanatdan, adalatdan, rastgöýlükden, yzzet we abrudan dünýä gaýtarýar. Şol jähetden Allah Taala dünýäge lanet aýdan, Ad-dunýa mal'unun we mal'unun ma fiha illa zikrullahi we ma wala. Subhanallah diýip awazy bar. Şol jähetden aziz kowumlar dünýäden ihtiyat etmeli. Dünýäden ihtiyat etmeli. Dünýä bizlere dost däl. Dünýä bemenziley ot mutewejji boluň. Ot hiç bir adama dostluk etmiyor. Elini tutsan elini köýderer. Aýagyňy tutsaň aýagyňy köýdürer. Käläňi tutsaň käläňi köýdürer. Amma oduň otdan ehtiyat edip hiç zadyň ýanyna tutman, gazan üstüne goýsaň, saňa hyzmat eder, seniň gerek-ýarak zatlaryňy bişirip berer, taýýarlap berer. Nanyňy bişirip berer. We seniň suwuňy, çaýyňy gaýnadyp berer, seniň palawyňy, şorbaňy bişirip berer. Amma ot bilen dostluk edeýin, şuny gujagyma alaýyn, ýüregime alaýyn, şuny ýagşy göreýin, elime alaýyn diýseň, köýdürip taşlar. Köýdürermi, köýdürmeýär. Bawaz belent aýdym. Dünýä zamanzyray ot şekilli aziz kowumlar. Ony ehtiyat etmeli. Özüň köýdürdi amal däl, özüň bişirdi amal däl. Abaýlap, ehtiyat edip, ýakyp, ondan istifade etmeli bolýar. Subhanallah diýip awazy belent. Ha. Bizler bu gün köýüp bişip barýarys. Bu gün bizler namazlar terk bolup barýarys. Ibadatlar terk bolup barýar. Hudanyň kahru gazaplaryna giriftar bolup barýarys. Ibadatlardan uzak bolup, bizler ýanyp, köýüp, bişip barýarys. Illa şuny ki bizler oda elimizi tutup otyrys. Oda kalbymyzy tutup otyrys. Oda ýüregimizi tutup otyrys ki bizler gujaklýarys ki bu bize gerekli zatdy. Halaniki hiç bir akyl bolsa, dana bolsa, hüşýar bolsa, kellesiniň bilen akyl bar bolsa, oda elini tutmaýar, aýagyny tutmaýar, özüni oda köýdürtmeýär. Wa dünýä bemenzile suw şekilli, derýa şekilli. Hemmeleriňiz derýadan ötüp geçiyorsunuz. Wa insan bemenzile kame şekilli. Hemmäňe malum ki kamany üldüňläp pugtalap gurşuyorlar ýene bir ýaryk ýyrtygyndan içine suw giramasyn. Eger kamanyň içine suw girse gark bolýar. Eger suw kamanyň daşarysynda dursa, ol suwuň motoram göterýär, motosiklam göterýär, insanam göterýär, insanyň tamamy ýüklerini hem göterip derýadan o tarapa ötürýär. Amma eger suw kamanyň içine girse, Kama hem gark bolýar, insan hem gark bolýar, bar ýükleri hem taba bolýar, motory motosikli hem gark bolýar, özi hem taba bolýar. Şonuň şekilli eger dünýä insanyň ýüreginden daşarda dursa, onda insany kamyýap etýär. Eger ýüregiň içine dahyl bolsa, insany gark etýär. Allah nejat bersin. Amin diýip owaz eder. Garaň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul belent dereje we makam we mertebesini dünýä görüp bilmedi. Bir garry aýal suratynda bolup pygamberlerimize mani boldy, gaýtardy pygamberlerimizi. Bul köp belent derejelere gidip barýar. Şol jihetden aziz kowumlar, Allah Taala hemmelerimizi dünýäniň çeňňelinden, dünýäniň çaň soperibinden, dünýäniň çalu nirenginden nejat bersin. Amin diýin bu hawazy bilen. Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdy ki, Ýa Resulallah, bu dünýäsi diýdi. Dünýä garry galan, dünýäniň ömri az galan diýdi. Şol jähtden bu garry mama suratynda size görkezildi. Siziň öňüňizden zahir boldy. Dünýä garry, dünýäniň ömri az galan, dünýä müňlerçe müňlerçe ýaşap giden bol. Bul garry dünýä üçin bizlerem ýapyşyp, dert-beder u hak basar bolup ýatmaly däl. Ba kadri zerurat, bul dünýäden ot şekilli istifada almaly. Derýanyň suwy şekilli istifada almaly, amma içimize dahyl bolup edep gark bolamaly däl. Wa muňa bizler ýürek berip ýene köýüp bişamaly däl. Allah Taala nejat bersin. Amin diýiň bu owazy bilen. Wa soň ikilenji mertebede ol baba ki size pygardy we siziň alyňyzdan çykyp gaýtarjak boldy mani boldy. Ol şeýtandy diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýiň baba. Ol şeýtandy. Şeýtanam halan ýok ki musulmanyň özi belent derejelere, makamy mertebelere ýetse, izzet we abroý tapsa, Hudaýa mukarrab bolsa, Hudaýa dost bolsa, Şeýtan muny hiç halan ýok. Şol jähetden ol hem mamaniýat etjek bolup köşüş etdi. Amma biziň paýgamberimiz Habibi Allahdy. Haçan baýyp başardyr şeýtanyň çansu nireňgine? Haçan başardyr ol dünýäniň mekru hilesine? Halanki ýanynda Hazreti Jibril salatu vesselamam bar. Hazreti Mikail aleyhissalatu vesselamam bar. Iki weziri hem gapdalynda bar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, her peygamberiň ýerde iki weziri bolmaly we asmanda iki weziri bolmaly. Amma meniň ýerdäki iki wezirim Abu Bakr Siddik we Umar we asmandaky iki wezirim Hazreti Jibrail we Mikail diýdiler. Subhanallah diýip awaz. Belent awaz aýdyň subhanallah. Soň bul salam beren mutawajjih boluň. Salam beren Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam aýtdylar, size salam beren Hazreti İbrahim aleyhissalam. Musa aleýhissalam, Hezreti Isa aleýhissalatu wessalam we melaikeýi mukarrabinler diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bular size hoş geldiňiz aýtdy we salam berdi diýdi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Beýtul Mukaddese alyp barandan soň, Ýa Resulallah indi düşüň diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi ihtiram bilen Burakdan düşürdiler. Düşürenden soň Buragy Beýtul Mukaddesyň derwezesiniň bir halkasy bardy, şoňa daňdylar. Ýene bir rowaýatda gelýär, bir ketdeken daş bardy. Şol daşy deşip bir halka gurşalandy ki, her bir pygamber iki gadym wagtlarda gelýärdi. Pygamberler öz sawarylaryny şol daşyň halkasyna daňýardy. Şol daşa pygamberlerimiziň sawarysy ki Burakdy, muny daňdylar diýip subhanallah diýip awazy bilen. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Jibril aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Beýtul Mukaddesyň içine dahyl boluň diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem içeri girdi. Hazreti Jibril emin azan aýtdylar. Gijäniň ýarymysy nefli namaz, iki rekat nefli namaz okymaly boldy. We soň içeri girenden soň saflar tutuldy. Bul saflarda kimler bardy? Bul saflarda bir leku 24 müň paýgamberiň ruhlary bardy. Wa melaiki mukarrabinler paýgamberlerimiziň istikbalyna olaryň öz asmanlardan gelipdiler paýgamberlerimiziň istikbalyna we haýra makdamyna we bile alyp gitmeklik üçin gelipdiler we bul perişdeler saf aldylar subhanallah diýip awazy bilen. Biziň mahbub paýgamberimiz aziz kowumlar bir leku 24 müň paýgambere we melaikeý mukarrabinlere ba şumuli Hazreti Jibrailu, Hazreti Mikailu, Hazreti Israfilu, Hazreti Ezrail aleyhisselam hemmelerine imamatlyk etdiler subhanallah diýip awazy bilen. Saflar tutuldy. Hazreti İbrahim Halilullah hem bar. Ki öz janyny oda taşlan Allah'ın yolunda. Hazreti Adem Sefiyullah bar tamam peygamberlerin atalary hemmelerimizin atamız. Hazreti İsmail Zebihullah bar Allah Teala'nın yolunda soyulan gerdene bıçak koyulan. Hazreti Musa Kelimullah var. Hazreti Davud Halifatullah var. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hem var. Tamamı Enbiya-i Ulul Azm ve Melaik-i Mukarrabinler hemmesi mevcut. Saf tutuldular. Indi hiç kaýsy öňe öten ýok. Kim öňe ötse namaz berse imamatlyk etse. Bil ahira Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elinden tutup mihraba ötürdüler subhanallah diýip awazy bilen. Ya Resulallah, bu tamamy peygamberler hatta ataňyz subhanallah diýip awazy bilen. Hatta ataňyz Adem Safiyullah, hatta ataňyz İbrahim Halilullah, tamamy peygamberler we melaikeler siziň imamatyňyza muntazir. Siz safda bar pilläňiz hiç haýsy öňe düşmeklige hakdar däl. Siz öňe düşüň-de namaz beriň diýip subhanallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öňe düşdüler. Iki rekat namazy Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem imamatlyk edip okyp berdiler. Namaz okyp bolandan soň perişdeler her haýsy öz wezipelerini istikbalyna durdy. We pygamberleriň hemmesi duşara wagt pursat bolmady. Amma birnäçe ulul azm pygamberler bular Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme Mescid-i Beytül Mukaddesde duşdular namaz okyp bolandan soň. Awwalky duşan Hazreti İbrahim Halilullah te Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden görüşdüler, salamlaşdylar we soň Allah tebarek we taalanyň özüne beren nimetlerini izhar we ýadawarlyk edip Hudaý Taalaga hamd aýtdy subhanallah diýip awazy bilen. Enbiýalaryň moýsefitleri, ýaşululary, büzrükleri bilen soň duşdular pygamberlerimiz namazdan soň. Hazreti İbrahim aleyhisselam duşdy pygamberlerimize. We soň aýtdylar Elhamdülillahillezî ittehazani halila. Tamamy taryflar Allah Taalaga hasdyr. Ol Allah ki meni özüne halil aýlandyrdy. Wa atani mulkan azima. We maňa Allah Taalanyň öz ýeriň ýüzünde ketdeken mulkiýet nesip etdi. Wa ja'alani ummatan qanitan yu'tammu bi wa anqazani minen nar. Meni Allah Taalanyň öz ýeriň ýüzündäki milletlerge pişwa we imam aýlandyrdy we maňa otdan nejat berdi. Wa ja'alaha alayya bardan wa salama. Allah Taala maňa ody öz kudraty kamilasy bilen otny ýak aýlandyrdy we salamatlyk aýlandyrdy diýip subhanallah diýip awazy bilen. Allah Taalanyň beren izzet we ikramlaryny ýadawarlyk edip Allah Taalaga hamd aýtdy. Kim bawazy bilen daýda? Hazreti Ibrahim Halilullah. Soň Ibrahim Halilullah duşup görüşüp bolandan soň Hazreti Musa aleyhissalam pygamberler bilen duşup görüşdiler, salamlaşdylar. We soň bular hem Allah Taalanyň beren izzet we ihtiramlaryny özüne ýadawarlyk edip hamd aýtdy. Elhamdülillahillezî kellemeni teklîmâ. Tamam taryflar hasdyr Allah tebarek we taalaga. Ol Allah ki meniň bilen Tury Sinada berahi rast özi gepleşdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Musa aleyhisselam aýdýar. Ve ceale halaku ali firavuna ve necatu beni İsrail ala yedeyya. We aýlandyrdy Firawnyň halak bolmaklygyny, Firawn ýana ketdeken paşanyň halak bolmaklygyny meniň elimden aýlandyrdy diýdi. Subhanallah diýip owaz berdi. Hudaý Taala maňa şunça ketdeken gudrat, saltanat, izzet, abru nesip etdi ki, Firawn ýana ketdeken hudaýlyga dawa eden padyşany meniň elim bilen halak etdi diýdi. We Beni Israilge nejat berdi diýdi. We jeale ummeti kawmen yehdune bil hakki we bihi yadilun. Allah Taala maňa hidaýat tapan kowm nesip etdi. We Allah tebarek we taala maňa ýagşy-ýagşy ummatlar nesip etdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Musa aleyhisselamdan salamlaşyp hamd aýdyp boldy. We soň Hazreti Dawud aleyhissalatu vesselam Bular hamd aýtdylar. Elhamdülillahillezî jeale li mulken azîmâ. Tamam taryf hasdyr Allah Taala bolan laýyky maňa ketdeken padyşalyk berdi diýdi. Hazreti Dawud aleyhisselam padyşa bolan hemmeleriňize malum. Ve allemeni zebur. Allah Taala maňa Zebur diýen kitap nazil etdi, Zebury talim berdi diýdi. Subhanallah diýip awaz edilen. Ve leyyene liyel hadid. Allah Taala meniň elimde demirleri mum ýanak mulaýym edip goýdy diýdi. Hazreti Dawud aleyhisselam elleri bilen demirleri haýsy tarapa gyşartsak, ýogyn-ýogyn demirleri gyşartýardy, ýençýärdi, tupar gurşaýardy, dire, ýagny demir köýnekler gurşaýardy, aslahalar gurşaýardy, demir mum ýanak ýenjilip durýardy elinde subhanallah diýip awazy bilen. Bunu Hazreti Dawud aleyhisselama Hudaý Taala bu ezazy, bu mu'jizany berendi. Ve sahhara liyel jibalu yusabbihna. Allah Taala daglary maňa musahhar eden diýýär. Hazreti Dawud aleyhisselam Zebur okyp fillasynda daglaram Dawud aleyhisselam bilen bile yranýar. Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Dawud aleyhisselam Zebur okyp fillasynda hoş awazlykdan ýaňa joşu huruşdan yranýar. Yranan fillasynda daglaram bile yranýar. We taýr we guşlaram bile yranýar. Subhanallah diýip awazy bilen. Hawadan guşlar ötüp barýan bolsa, Hazreti Dawud aleyhisselamyň sesini eşidip, hemmesi üýşýärdiler, gelip düşýärdiler. Guşlaram yramet çörüp, Zebur eşidip oturýar Hazreti Süleým, Dawud aleyhissalatu vesselamdan. Ve ataniyel hikmete ve faslel hitab. Allah Teala maňa hikmet nasip etdi ve fasl hitap nasip etdi, fasahat we balagat nasip etdi diýip Hazreti Dawud aleyhisselam Allah Tealaga hamdü sena aýtdy. We soň Hazreti Süleýman aleyhisselam duşdy paýgamberlerimiz bilen. Hazreti Süleýman aleyhissalatu vesselamam Allah Tealaga hamdü sena aýtdy. Elhamdülillahillezî sahhara lirriyah. Tamam taryflar hasy Allah, Allah ki maňa şu rakam ketdeken padyşalyk nesip etdi ki şamaly maňa musahhar tabi edip goýdy diýip subhanallah diýip awaz. Şamal Hazreti Süleýman aleyhissalatu vesselamyň tagtyny fakat teýýara ýanak uçuryp alyp getiýärdi. Bir aýlyk sapara bir ertiriň wagtynda alyp barýardy, agşamyň wagtynda pes alyp gelýärdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Na. Wa sahharil liyeşşeýatin we şeytanlary, cinleri Allah Taala Hazreti Süleyman aleyhisselam musahhar edip goýdy. Hazreti Süleyman aleyhisselamyň padyşalygy cinleriň üstüne, diwleriň üstüne, perileriň üstüne, şeytanlaryň üstüne çalýardy. Subhanallah diýip awazy bilen. Ýa'maluna ma şi'tu her zady ki halasam men ketde-ketde mihraplar we timsallar we gazanlar we şu rakam ketde-ketde närseleri, tamirleri, imaratlary gurşatýardy Hazreti Süleýman aleyhissalatu vesselam jinlerge. We allamani mantiqat taýr tamam taryflar hasyr Allaha Allah Taala maňa Perendeleriň, guşlaryň gepini talim berdi, öwretdi. Guşlar näme diýip gepleşýän bolsa, bularyň geplerine düşünýärdi Hazreti Süleýman aleyhissalatu vesselam heýwanatlaryň geplerine düşünýärdi. Wa atani min kulli şeyin fadlan Allah Taala maňa her bir şeyden ziyade ziyade nesip edenti, her bir şey maňa nesip etdi. Ve sahhara li jude şeyatine vel insi ve tayr. Allah Taala maňa insanlaryň leşgerini, jinleriň leşgerini we guşlaryň leşgerini nesip etdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. وفضلني على كثير من عباده المؤمنين وآتاني ملكا عظيما لا ينبغي لأحد من بعدي وجعلني وجعل ملكي ملكا طيبا ليس فيه حساب. Hudaý Taala maňa şu rakam bir mülk we patyşalyk nesip etdi, ondan hasabam almaýar diýdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Soň Hazreti Süleýman aleyhissalatu vesselam Allah Taalanyň hamdu senasyny aýdyp bolandan soň Hazreti Isa aleyhissalatu vesselama nobat ýetdi. Hazreti Isa aleyhisselam paýgamberlerimize duşup, ol hem Allah Taalaga hamdu sena aýtdy. Elhamdülillahillezî cealeni kelimeten ve ceale meseli mesele Adem halakahu min turabin thumma kâle lehu kun feyekûn ve allemeni'l kitâbe vel hikmete ve't tevrâte vel incil ve ceale ahluku minet'tîni keheyyetit tayri fe enfuhu fîhî feyekûnu tayran biiznillah ve cealeni أبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله ورفعني وظهرني وأعاذني وأمي من الشيطان الرجيم فلم يكن للشيطان علينا سبيل Bol Hazreti İsa Aleyhisselam'ın hamdü sanasıdy. Soň Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem özlerine nobat ýetdi subhanallah diýip awazy bilen. Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem Allah Teala hamdü sana aýtdylar. Elhamdülillahi'llezî erseleni rahmeten lil alemin ve kaffeten lin-nas. Paýgamberleriň de enbiýalaryň içinde bular hem öz taarufyny we Allah Teala'nın ezaz ikramlaryny beýan etdi. Tamam taryhlar hasyr Allaha ki, ol meni tamamy alemge rahmet edip iberdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Bir Kureýş kowma däl, bir Arap kowma däl, belki tamamy küreýi zemine kyýamatyça geljek insanlara we belki tamamy kainata meni rahmet edip iberdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. We kaffatan linnas we hemme insanlarga beşira we nezira hoş habarlyk bergüçi we gorkuzgyçy edip iberdi. We enzele aleýýel furkan maňa Kuran şekilinde mukaddes kitap nazil etdi ki tamamy kitaplaryň serdary bolýar diýip subhanallah diýip awazy. Fihi beýanun likulli şeý. Ol Kuranda hemme zadyň ilmi bar diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Wej'ale wej'ale ummati hayra ummatin uhrijat linnas. Wej'ale ummati humul awwalin wal ahirin. Meniň ummatymy tamamy ummatlardan görä behterin ummat edip maňa nesip etdi diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Biziň paýgamberimiz beýan etdi. We meniň ummatymy ummaty awwalin we ahyrin aýlandyrdy. We maňa şerhi sadr nesip etdi. We wada anni wizri we rafa'a li zikri we jealeni fatihan we hatima. Meni Allah Taala dinimi tamamy dinleriň üstüne galyp we fatih aýlandyrdy. We meni hemme paýgamberleriň ahyryna möhür urup hatm etgüçi aýlandyrdy diýdi. Subhanallah. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hamdu senasyny beýan edenden soň Hazreti İbrahim Halilullah ýaňy ortadan turdular bular geplediler. Olar aýtdylar ki, şol Muhammediň özi beýan eden hamdu senasy ki Hudaý Taala haýsy izzet we ehtiramlary ki muňa beren şolary beýan etdi. Şol ezaz we ikramyň berekedinden, sebebinden sizler hemme paýgamberlerden görä bul Muhammedur Resulullanyň özi belent dereje tapdy diýip, subhanallah diýip awaz berdi. Ýagny Ibrahim Halilullah tamamy paýgamberlere moýsefitlik edip, tamamy paýgamberleriň içinde soň tassyk etdi ki, hemmemizden görä Muhammedur Resulullanyň derejesi, makamy, mertebesi Allah Taala nezdinde belentdir diýip, subhanallah diýip awaz berdi. Ana soň bularyň her haýsy öz wezipelerine tozdular, her haýsy öz nemelerine gitdi. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam Pygamberimiziň ellerinden tutup, Beýtul Mukaddesden daşary çykardylar. Daşarda bir ketleken daş bardy we bu daşyň üstüne Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çykardy subhanallah diýip awazy bilen. We soň rowaýatlarda gelýär, Bir zina Allah Taala asmandan perişdeleriň tawassuty bilen iberdi. Bul zinanyň bir paýasy zümürretden we bir paýasy zeberjetden te bul zinanyň bir başy daşyň üstüne goýuldy we bir tarapy asmandasy diýip subhanallah diýip Bir tarapy asmana goýlan, bir tarapy daşyň üstündesi. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemi perişdeler şul zinadan çykaryp alyp gitdiler. Ýa bady rowaýatlarda gelýär, Rafrafan bile Buraga mündürip, Burak bilen bile şul zinadan ýokary çykaryp alyp gitdiler diýip subhanallah diýip awaz bilen. Şu pillasynda daş ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň onuň üstüne çykyp. Asmana tarap paýgamberlerimiz hereket etdi. Daş hem ýokary galyp paýgamberlerimiz bile hereket etjek bolýar diýýär subhanallah. Şunça daşyň öz muhabbet etdi. Şol jihetden ol daş ýerden bir özüni ýokary galdyran ki, Allah Taala oňa ezaz we ikram nesip edip, şu eden ihlasy, muhabbeti, bereketli sebäpli ony Allah Taala ýokarda muallak goýdy. Hala ki şol daşyň özi Beýtul Mukaddesde bar ki, onuň özi ne ýere degen, ne ýokarda ýer bilen o daşyň ortasynda bir kança fasyla bar, şo ýerde ol daşyň özi dur, subhanallah. Ol biziň paýgamberimize eden ihlas we muhabbetiniň berekedinden tufaýlyndan tamamy daşlaryň üstüne bol fazilet we ezaz we ehtiram Hudaý Taala oňa nesip etdi subhanallah diýip babu Soň paýgamber sallallahu aleyhi we sellemi şol zinanyň tawassuty bilen kururha kururha perişdeler istikbalynda daş töwereginde Hazreti Mikail aleyhissalatu vesselam jylawynda Hazreti Jibril salatu vesselam gapdalynda bulary alyp gitdiler 500 ýyllyk ýol asmany owwaldy. Bul asmany owwalga alyp gitdiler we munuň derwezesiniň agzyna Babul Hafaza alyp bardylar. Babul Hafaza diýilýär asmany owwalyň derwezesine. Muňa alyp barandan soň Hazreti Jibril salatu vesselam derwezäni kakdy. Aňyrda derwezäniň paýradarlary bardy we onuň reisiniň adyna Ismail diýerdi. We bol ýokardan gygyrdy ki, Men anta we men maaka? Kim sen we seniň ýanyňda kim bar? Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam aýtdy ki, Men Hazreti Jibrail we meniň ýanymda Hudanyň mahbub pygamberi, ahyrin pygamberi Muhammedur Resulullah mehman bar diýdi. Subhanallah. Hazreti Ismail aleyhisselam ki asmany awwalyň derwezesiniň derwezewanlarynyň reisidi. Bul aýtdy ki merhaba, merhaba, hoş geldiň eý Jibrail sen mizeban we seniň mehmanyň Muhammedur Resulullah ikiňizem hoş geldiňiz diýip derwezäni açdy subhanallah. Derwezeden ýokary çykdylar, Hezreti Adam aleýhissalama duşdular. Näme wakyýalar boldy inşallah, silsile-be-silsile huzurlaryňyzda beýan ederis inşallah bahaýr. Allah Tagala hemmelerimize ol syratlardan sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Şu rakam izzetli, ehtiramly paýgumber Hudaý Tagalaga bizlere nesip eden, şol jähetden bul paýgumbere ýürekden muhabbet etmeli. Ýürekden yhlas etmeli we munuň ýoluny mähkem tutmaly, sünnet we tarykalaryny mähkem tutmaly, ta ki dünýä we ahyretde kamýap bolaryn diýen Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim.